kemine halal gezer. Dünya bir bimesrep jaýdyr. Haram gezer, halal gezer. Mal ýesi plan baýdyr, adam ornuna mal gezer. Şerigaty bilseň dogry. Aýtmasaň bollugyň ogry. Qazy egri, müfti egri, elip ornuna dal gezer. Galypdyr kelamyň sözi. Kör begenmez gören gözü. Pir bolar şeytanyň özü. Sopularam hayal gezer. Sena bolmaz sowky şamda. Til gıýbatda gulak tamda. Kemine dir şu eýýamda. Sowap ornuna kal gezer.